Hormat prezidenti bilen güneşli diyarymyzda ähli halk bagy ekmek dawarasyny geçirmek barada ýurt bähbetli insan perwer çagyryşy Ahal vilayatynyň hem zähmetseger halkynyň ruhuny galkyndyran ajaýyp waka boldy. Nurana Bakar pastyna ruhu bilentlikde geçirilen ähli halk bagy ekmek dawarasynyň ýurdumyzda halkara Nowruz bayramynyň toýlanjak günleriniň öňü sirasyna gawat gelmegi, belenten tutulan goşa toýuň şowkun şatlygyna urly. Päkide kalplary mukaddes watanymyza, hormatly prezidentimize hemde täze taryhy döwrümizde eýsilmez söýgü duýgularyna beslenen vilayatyň agdyr ýaşaýjylary ata-babalarymyzdan miras galan bu asyly ýörülgäni munasyp dowam etdirmäge, gatnaşmagy, ýurdumyzy bagy wostanyga öwürmäge özlerine şahsy goşantlan goşmagy günüň ertegerinden uly zähmet bagdalgasy bilen gatnaşdylar. Türkmenistan bağı Osmanlı mekan adylyň geçirilen ähli halk bagy ekmek dawarasyna atnaşdylar. Bu ýerde biregi berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjdygyny, hormat prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumyzy bagy Osmanlyga öwürmek baradaky işleriniň barha giň gelme eýe bolýanyny, şoň netijesinde güneşli ýarymyň çar günjiniň gün saýyn bagy Osmanlyga gül-gülzarlyga öwürlýän wagtda bu ýa aýdyp, şeýle soga wişde özüniň şahsy görülmesini görkezýän hormat prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Welaýatyň Akbuğdy etrawynyň bereketli zamaşa häsiýetiniň günmatar tarapynda ýaşyl begres ýapylan giň düzlükde geçirilen bugünkü ähli halk baý ekmek dawarasy uly zähmet bayramçylygyna urly. Mälim şeýle adam eli bilen döredilýän tokoy zowlaklarynyň howanyň üýtgemeginiň täsirini petertmekde, watanymyzy bagy wosanyga öwürmekde, biýodurlygy gorap taklamakda, şeýle-de adamlara rahat ýaşamak, döwrewap din jalmak üçin amatly şertleri döretmekde, şonuň ýarly ekologiýa taýdan arasda ýokary hili termiýi önümlerini ýetişdirmekde ähmeti diýsen oladyr. Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarym ähli halk bagy ekmek dawarasyna ýokary watançylyk gyjy bilen gatnaşdylar. Berqarar watanymyzy bagy bostanyga öwürmek, oň gözel tebigatyny hasa baýlaşdyrmak we bu ýurt bähbetli döwlet ähmetli sogabyşy mundan meýlekde tutan ýerli dowam etdirmek maksady bilen geçirilen bu sogaply işe bagşlanan esasy çäre Balkan vilayat merkezine, uly Balkan dagynyň goýnuna Bakar pastynyň ertegerinden täze dogan nurly günüň türlä şöhletleriniň asyna guramaşlyk geçirildi. Köpçülük bilen çäre bilim, medeniýet, saglyk goraş, sport we beýleki ulgamlaryň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň agdalary, ýaşyl nesliň wekilleri, edara kärhanalaryň zähmet opolary hemde talip ýaşlar uly ruhunetlik bilen gatnaşdylar. Ähli halk dawarasyna halkymyzyň bagtýalygy, watanymyzyň hasa kuwatlanmagy, diýarymyzyň bagy wosanyga öwürülmegi wagtda ýedýän taýsy tagalarlar üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman alkadamyza alkyş söýler aýdyldy. Adamyň saglygy, uzak ýaşamagy esasan daşky goşaw sebitiň ekologiýa ýagdaýy arasy ýmit önümler bilen berk baglanyş kıllar. Şu ýokdaý nazardan uranyp diýarymyzy bagy wostanyga bölmekde ekologiýa ýagdaýyny hasa gowlandyrmakda, halkymyzy arasy ýmit önümler bilen öpüşen etmekde äger türlü işler ýygyl durmuşa geçirilýär. Her ýylda hormatly prezidenti bilen gatnaşmagyna bagy ekmek dawarasyna bagdalga berilip, ýurdumyzda millionlarça düýp meýweli, saýaly agaçlaryň nahallary oturdylýar. Ähli halk bagy ekmek dawarasyna atnaşylaryň bu sogaply işe uly zähmet joşgyny bilen atnaşanlyklaryny synanyňda göwüň açylyp, ruhun belinde göterilýär. Olaryň agdyberlikli zähmetini netijesinde oturduran türlü we saýaly agaç nahallary tebigaty gözellik goşup, vilayat merkeziniň bu günjini aýratyn bede berýär. Bakar pastynyň arasy we tämiz segerine geçirilen köpçülükden çäre Balkan vilayatynyň ähli ýerlerini zähmet joşgyny bilen gorşabaly. Köpçülüklerin baýan nahallary oturtmaklygy Balkan vilayatynyň ähli etrapy şäherlerine de giň gelmerli. Tutuş vilayat boýunça geçirilen çärelerde saýaly, pürli we meýweli baglaryň nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdyldy. Ähli halk bagy ekmek dawaralaryna gatnaşanlar ýurdumyzy bagy wostanyga öwürmekde amalar şaýan asly işler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş söýlerini aýtdylar. Hormat prezidenti bilen başlangyjy bilen Pekin paýhas ummany magtymly pragy ýylyna geçirilen bagy ekmek dawarasy Daşawut vilayatynda da ýokary guramaçylyk ýagdaýyna eýe boldy. Milli Bahar bayramynyň halkara Nowruz bayramynyň öň ýanyna geçirilen ähli halk bagy ekmek dawarasy ýertegi bilen bayramçylyk ruhuny beslendi. Vilayat derejesinde agaç nahallaryny oturtmak dawarasy Daşawut şäheriniň çägine, Daşawut, Garagum, Aşgabat, Ulag ýolunyň uğruna ýürüte taýýarlanan ýerlerde giňden ýaýwanlandy.
Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň şu bakarna milletiň asarlaryň jümüşinden köýkelip gaýdýan bagy ekmek ýörelgesiniň ýokary rowaçlygy zamanamyzyň belent ruhy bilen utgaşyp gowunlara galkynç baýlady. Bu içäre durly ýaşdaky durly kärdäki adamlaryň gatnaşmaklarym ýurdumyzyň esas aýratynlyklarynyň biridir. Bu ýa-da nurany geljegine tarap önemli barýan halkymyzyň betewliginiň miwesidir. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän gök we miwe önümler bilen ygtybaly öpüşen etmek, ýurdumyzda arasy ekologiýa gurşawyny döretmek häzirki döwürde amala asyrlayan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şonuň üçin geçirilen dawarlaryň ähmeti diýsen oludur. Şeýlede şu mewsimde saýaly pörli tut agaçlarynyň nakallaryny oturtmak bilen bir wagtda miweli baglary we üzümleri ösürip yetişdirmeklige de aýratyn köpünsärler. Munyň özi ýurdumyzda miwe önümleriniň barha köp mukdarlarynyň öndürilmegini üpjün eder. Bag ekmek dawratynyň bütün dowamyna agaç nakallaryny oturtmaklaryň araçyniki düzgünleri bir kemsiz berjaýdyly. Milli bagwançylyk tejribesi ulanyldy. Daşary ýurtlardan satylan ýan kuwwatly maşinler we beýleki çehnikalar çäre işen çekildi. Vilayetde agaç nakallaryny oturtmaklaryň ýarky mewsimini ýokary derejede geçirmeň meýnamasyna vilayet boýunça ýaş nakallaryň 100 miňlerçe düýüni oturtmak kesitlenendir. Ähli halk baý ekmek dawarasy vilayetyň etrapdar şäherlerine edara kärhanalaryna da ilim we bilim ojaklaryna da ýokary guramaçylyk derejesine geçerli. Zähmet bayramçylygy adamlaryň jewitligi we agzybyligi ýagdaýyna täze üstünlikleri betsenni. Oturdulan agaç nakallary görkana bagd toplumlarynyň emele gelmegini üpjün eder. Ähli halk baý ekmek dawrasyna atnaşanlar güneşli ýarymyzy ösüşiň täze belentliklerine tarap anamly alyp barýan ýurdumyzy bagy bostanyga öwürmek üçin ular aladylary diýen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyz hem de hormat prezidentimiz Alkadaly Gahrman Serdarymyz hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Ähli halk baý ekmek dawrasyna Lewap vilayatynyň zähmetseýer ýylatym uly işçilik bilen ýokary okunatykda gatnaşdy. Ähli halk bagy ekmek dawrasynyň şäherlerine agaç nakallaryny oturtmak üçin Lewap vilayatynyň çärji wetranynyň şäherine 10 hektar meýdan saýlanmalyny. Şatlyk şowkuny besenýän ajaýyp pursatlarda gül-gülzarlyga bagy bostanyga bilenen mukaddes watanymyzyň gözel tebigatymyzyň pasyllaryň sultany Nurana Bakaryň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikle dowam etdirýän hormatly prezidentimiz Alkadaly Gahrman Serdarymyzyň rowaj işleriniň wasfy ajaýyp beýana tapdy. Bagy bostanyk durmuşymyzyň bedegi, tebigatyň sağlaşygy, bolşulugyň çeşmesi hemde daş döwürümizi burşa bolan dünýämiziň ýaraşygydyr. Ata we pederlerimizden gaýdýan bagy ekmek däwi nesilden nesile geçip ajaýyp zamanamyzda täze rewişde şeklenýär. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna ýylyň-ýylyna diýarymyzda 100 miňlerçe düýüp agaç nakallary kelip watanymyzyň gözelligine gözellik goşulýar. Bagy bostany gül-gülzarlyklar ýurdumyzda döredilýän tokoy zolaklary ülkemiziň ekologiýa awadançylygyna gönükdirilen döwlet syýasatynyň iş ýüzünde dawarlanmasydyr. Ýarky ähli halk bagy ekmek dawaralarynyň çäklerine vilayetyň etrapda şäherlerine de ýaşajyk agaç nakallaryny oturtmak çäreleri ýokary guramaçylyk derejesine geçirilip işe käsete eýe boldy. Ähli halk bagy ekmek çäresine saýaly miweli pörli agaçlaryň müňlerçe düýüpler oturdurly. Ähli halk bagy ekmek dawrasyna atnaşylar ýurdumyzy gülläp etişleriň täze başlangyçlaryny götüren watanymyzy bagy bostanyga öwürmekde taýsy tagallalary diýen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyz hem de Alkadaly Gahrman Serdarymyz hoşalyk sözlerini aýtdylar. Pekin paýhaz ummany magtym bilen Pragy ýylyna tutuş ýurdumyz boýunça hormatly prezidentimiň başlangyçlary bilen giňlerinde ýaýwananan ýarky bagy ekmek dawrasy Mar vilayatynyň ähli künjegine ertegerden başlandy. Bakar pasyna bagy ekmek boýunça vilayet derejesindäki dawra wekil wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çägerine Mary Bayramali awtomobil ýolunyň golayna bagy nakallaryny ekmeklige niýetlenen giň meýdanyna geçirli. Ýurdumyzy bagy bostanyga öwürmek baradaky asarly ýörelgelerden ugranyp geçirilen bu ähli halk bagy ekmek dawrasyna vilayetyň bagtyar ýaşaýjylary gatnaşdylar. Hormat prezidentimiň ýa-da bagy ekmek dawrasynyň ýokary guramaçylyk derejesini öpüşetmek barada beren tawsyraklarynyň ugranyp geçirilen bu ähli halk bagy ekmek dawrasy Mar vilayetynyň bagtyar ýaşaýjylarynyň kalbyna ruhy galkynç döretdi we ol zähmet bayramçylygyna öwürlip ýokary okunatlygy betsenni.
Ata-babalarymyzyň bagy ekmek ýaly sogaply işlerine asyrly ýörelgelerini eýerip geçirilen bu ekologiýa çäresi üçin biziň howa we toprak şertlerimizde durnukly bolan pürli saýaly baglaryň ýeterlik naharlary taýýar edildi. Welaýatyň ýaşuly nesilleriniň baş bolmagyna bagdalga berilen bag ekmek dawarasy giňerimde ýaýbanandy. Tutuşluğuna ekin meýdanyny gurşap alan adamlaryň her biri bag naharlaryny oturtmak bilen zähmet söýürlüğüň ajaýyp nysysyny görkezip, ýurdumyzda gül baglyga öwürmek, daşky gurşap gormak ýaly asyrly işlere öz münasip oşantlaryny goşdylar. Bol toprakly meýdanyna bag naharlaryny ekýän adamlaryň zähmet joşgynyň şatlyk şowkuny uzaklara ýaňsaldy. Ähli halk bag ekmek dawrasyna welaýatyň zähmetler adamlaryň çekýän ihlasly zähmetleriniň netijesinde pörli saýaly baglaryň müňlerçe düýpleri oturdurly. Bahar pastynyň hoştap howaly gününe ekilen bag naharlarynyň uzak gidýän hatalary töwerege görüp berip, ozalky bar bolan baglaryň üstüne ýetirdi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýurdumyzda bagy bostanyny öwürmek, daşky gurşaw goramak, bag naharlaryny ekmek, olara gownuja ýydyk etmek ýaly möhüm işler arkadaýly gahrman serdarymyzyň alyp barýan ekologiýa syýasatynyň esasy ugurlarynyň birine urly. Giň meýdanlarda ýaşyl bag dogalaklarynyň döredilmegi halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda, tebigatyň tämiz hawasyny öpjetmekde, oň gözelligini baýlaşdyrmakda döwletimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän işleriň aýdyň netijelerdir. Bu baglar geljekde bereketli topramyzy gür saýaly bagy bostan ýerleriň birine urar. Howanyň tämiz we arsa bolmagyna tebigatymyzyň gül-gülzarlyga öwürmegine öz täsirini ýetirer. Bag ekmek dawrasyna atnaşan welaýatyň bagtyar ýaşaýjylary daşky gurşaw gormakda, güneşli ýarymyzy bagy bostanyga öwürmekde alyp barýan dünýä nusgulyk işler üçin arkadaýly gahrman serdarymyza hem-de türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyza alkyş sözlerini aýtdylar.